Alami birleşir. Bu bizim 5-nji sapağımız. 5-nji sapağımızda näme öwrenýäs? 5-nji sapağımızda gaýtalanma operatoryny öwrenýäs. Gaýtalanma operatory islenlik programmerleme dilini öwrenme möhüm operatordur. Bu operatoryň kömegi bilen belli bir amaly öýdüňizde bir näçelik ýerine ýetirip bilýäs. Bu bir näçelik diýemde näçelik gaýtalanýanlygyny özüňiz berýäs. Bu öğrenip peýdaly operator sebäbi programmerlemede bir amal bir näçelik gaýtalama öğren köp duş gelýär. Takin C++'a geçsek gaýtalanma operatoryny meni görnüşine öwreder. Olaryň biri for, ikinci while. For gaýtalanma. For ýaýskop we figurnyskop. Ýaýskopgaň içinde biz 3 tane parametr berýär. Olaryň biri gaýtalanma başy, başlangyjy, ikinci parametri gutorma şerti, üçüncü parametri şo näçelikden artmagy. Goý gaýtalanma üýtýän ullugy counter bolsun, counter. Goý onuň başlangyjy para deň bolsun. Gutorma şerti 10'dan kiçiler deňdir bolsun. Counter kiçiler deňdir 10. Ve artmasam barbardan artýar diýsek counter plus. İki ýa-da plus soýmamyzyň sebäbi her iki ýa-da plus soýamyzda şo üýtýän ulluk bir san artýar. Haçanda 5 olan 6 bolýar, 6 olan 7 bolýar. Şol ýaly. Gelin içinde counter'y çap edip görelim. Siyah counter через пробел. Ne? 1, 2, 3, 4, 5. Bu buradan 10'a çekin. Counter'ın birinci başlanıcı 1. İkinci şu gutorma şerti 10. Bir buradan artıp gidiyor. Şimdi biz näme edip bilýäs? Counter boşmak deňdir 2 edip bilýäs. Onda näme bolýar? Birden 10'a çekin 2'den artıp gider. 1, 3, 5, 7, 9. 2'den artdy. Ve tersligine gider ýalet bilýäs. Talçyny 10'dan bıraçyn. Counter deňdir 10. Counter uludur deňdir 1. Counter minus. Nu şertimiz boýunça tak. Counter uludur deňdir. Şurada counter ýalňyş. 10'dan bıraçyn tersligine çykarýar. Nu minus deňdir ketsek 10'dan 2'a çenli 2'den kemetdi. Tak şol ýaly. Ýene-de näme edip biler? Ýene-de counter zil deňdir ketip biler. 10, 5, 2, 1 bolmaly. Bu her gedek 2'den 2'e böl. Her gedek 2'e böl. For bilen bolýar. Tak. While. While näme bolýar? While medil ýanky for ýaly. Ýene näme tapawutlanýar? While ýaýskopga we figurnyskopga. Ýaýskopga. Nu fordan tapawutlykda
while'ı ilk başlangıcını while'ın daşına vermeli. Misal üçün counter eğer bir birden başlayar. Şertini skopkan içinde yazmalı ve artyan ulluğunum figurun skopkan içinde yazmalı. Şol while'ın içinde yazmalı. Yani koy şertimiz i sider dendir 10. No, i var counter. Şimdi counter plus plus ve geriye çap edelim. Cout counter через пробел. Buradan onun için yankiş ama pratik yükleşmeler. While'ın daşında veriliye başlangıcı şert yayın içinde i artyanım şunun içinde. While'ın figurunu kapkan içinde. Ne? Ne biliyor? Koy kurtarma şert 20 olsun. Artmasam her yerde counter 2'ye köpeldik gidelim. Köpeldik 2. Geriye de 2'ye köpeldik yapar. 2, 4, 8, 16. 16'yı 2'ye köpeldik 32. Olam 20'den ulu olan sebepli şert yerine yeten o ve while'a giren o. Şu while'a girmenin ve prinsipine uğradığın neyle oluyor? Ve counter var. Şert yerine yettiyer. Counter 20'de sebep kiçi. Var. Çapetye arttırıya aylanıp geliyor. No artanına 2 oluyor. Aylanıp geliyor. Counter 20'den kiçi 2 vatı. Yine içine giriyor. Çapetye 2'ye köpeliyor. 4 oluyor. Yine aylanıp geliyor. 4 counter 20'den kiçi. Çapetye aylanıyor. 8 oluyor. Yine giriyor. 16 oluyor. Yine giriyor. Şu sayıda 32 oluyor. Yine aylanıp şu sayı gelenini 32 olan sebebi 20'den kiçi değil. Kiçiler dengdir değil. Şunu söyleyeyim giren o ve devam ettiler. Şun yani. İnni. Tak. For the break and continue. For edilen for'u iş edelim. i'den i1 i kiçiler dengdir 10. O i değerli counter. Gelin şunu i'ye vursak. Şu i dengdir 1 i kiçiler dengdir 10 i plus plus. Ne? Continue ne hemen anlatıyor? Tak. Continue olan no haydi. No tercüme devam etmek oluyor. No edil şu devam et geçe diyecek mi? Короче. Ne? Continue. No aydalı eğer de geçen temamlamayı atladığımız var. Eğer de i mod 5 dengdir ne olursa then continue. Şimdi biz ne etti? Kaçanla i 5'e bölünür diye devam etti. Şimdi şu continue ne etti? Şart yerine yetenle şundan sonra alan o ve i gün artacak şu tayda. Cout i. Ne? Ne etti? Barolya 5'e bölünür o şart yerine yeten o geçeceği çap etti. En sonunda 5 oluyor. No 2 oluyor geçeceği çap etti. 3 oluyor çap etti. 4 oluyor çap etti. 5 oluyor şu sayıdan 5'e bölünüyor 0. Tamam. Continue devam etti. Şundan sonra seyreden ok. Короче gün şu sayıdan arttı ya da 6 oluyor. Düşündürüldüm.
10 öğlenmede 15'e bölünýär. Gün şu taýda artýar. Ýygyny seredem. Ni break. Break näme etýär? Gün şu taýda çykl taklaýar. Mysal üçin if I mod 5 if I mod 5 den bir nol bolsa, haçanda I 5'e bölünýän bolsa, onda şu taýda çykl durdurýar. Şu gaýtalanma durdurmaly. And break. Break. Cout I. Näme etdi? JS probelgalar. Näme etdi? I 5. No break bolsa, şu taýda çykl durýardy. Şu taýda çykýar. Ne? I bir wagty bölünýär. Şu şert işlemedi diýip ýyňçap etdi. Son 2 bölünýär, 3 bölünýär, geride ýyňçap etdi. 5 bölünýär. 5 olana bölünýär. Break cykldan çykýar, bärik geçýär. Düşnükli. Idle while da continue and break şu for dakyarlanýar. Hiç tapaw diýär. Hemem indeksiyamalarda bu çykly gaýtalanma operatory gaýtalak üstünden geçer. Öyle şu wagtça temamız şundan ibaret. Hoş sağ olun, like basın, subscribe edin, kolçuğa basın ve yeni de ýatlatýan opsiyada göremizdi. Patpysatça etmän görýänler takmynan 80% ol gowdal. Patpysatça edip görün, bize malap çekýäs. Sizden 5 sekundyňyz bize sarf edip patpysatça etseňiz, has gow bolar. Hoş sağ olun. Indeksiyamalarda görüşýänçek.